Ortiýet rublynyň kımmeti Amerikan dollaryna garanda täze bir rekord derejesinde pete gaçdy. Ortiýetiň milli puly 40 rubl derejesinden geçdi. Rubl ýylyň dowamında pete gaçyp gelýär. Newtiň bakatynyň petelmegi, maýa goýumlaryň ýurtdan çekilmegi we Ukrainadaky krizis bilen baglylykda günbataryň Moskwa garşy sanksiýa girizmegi moňa sebäp bolýar. Pakistanda Gurban bayramy bilen bagly 3 günlük bayramçylyklar başlandy. Paýtaxt Islamabadda esasy bayramçylyk dawarasy Faizal mescidinde geçirildi. Hökümet edaralary we biznes şirketleri yapyldy. Yerli illat gurbanlyk üçin mal öldürýär. Pakistanyň demirgazyk böleklerinde şol sanda Peşawarda Gurban bayramy godalky günlerde bellendi. Täjikistanda internet ulanıcılar 200 çemeti websayta şol sanda Facebook, YouTube we beýleki sosial media serişdelerine girip bilmeýärler. Ortiýetiň we Täjikistanyň media serişdeleri sosial media duşenbede 10 oktýabrda opozisiýon çykyşy geçirmek planlary üçin ulanılan soň hökümetiň sosial media garşy batyş edýänligini çak edýärler. Täjikistanyň häkimetleri internetde batyş etmekde wagtal aýyplanýar, emma resmiler websaytlaryň petiklenenligini ret edýärler. Kazakstanyň Almaty şäherinde adam hukuklaryny goraýjy awrel aktivist Galim Ageulianov ýurdun Ortiýetiň ýolbaşçylygyndaky Ewraziýa Iqtisady Birleşigine agza bolmak planlary boýunça halkyň pikirini sorap referendum geçirmegi teklip etdi. Metbuat konferensiýasynda eden çykyşynda aktivist bu plany öz garşylygyny ma'lum etdi. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.